Efellikler vatandaşlar. Hoş geldin kardeşim. Hoş gördük. Esenlikler oldu ile. Buyurun. Sadeden yerine vurarak esenlikler vurarak haysiye manfumdur geçelim. Bugün ahır temalan veri. Bugün Türkmeni ne hale getirdiler, ne ýagdaýa getirdiler. Şeýle ordatsa her bir neme ideologiýa özüniň bir adamyny yaratýandyr. Ine munyň üçin bugün elimizde Türkmen barda. Nähil Türkmen var? Näme diýsek maňa mankurtlaşdyrylan Türkmen var. Hani ödek gelip biler emma bu hakykatdyr ve bugün biz munyň bilen yüzleşmeli. Hani ilk bir zady ütgetmäniň ýoly özüň bilen yüzleşmekden başlaýandyr. Şoň üçin bugün biz hakykat bilen yüzleşmek zorundadyrız, yüzleşmelidir ve bugün biziň halkymız dogrudanam gerçekdenem mankurtlaşdyrylan ve many sebebi näme? Nädip etdiler many? Munyň sebäplerini öwrenmek üçin many döreden sebäpleri öwrenmek üçin biz Sowet Soýuzyna gitmeli bolýas. 70 ýyllar Rus imperiýasynyň astynda galdyk. Bir rejim bardy o totalitarny bir rejim bardyr we totalitarny rejim bir Sowet adamy diýen bir adam ýetişdirdi. Homo Sovetikus diýerler oňa. Bu adamy nädip ýetişdirdi? Bilýäňiz Sowet Soýuzynda 15 sanaky respublika bardy içinde. Kırgızlar, Kazaklar, 15 sanaky millet, haskan millet bardyr belki ýöne 15 respublika bolan soňda 15 millet diýip alalım muny. Ine Orta Aziýada milletler bular millet ediler. Endi şöyle şunça bir sanak Sowet adamy döretdiler. Bu da nädip döretildi? Sowet Soýuzynda ýani totalitar rejim bardy. Repressiýalaryny bilýändir her kim. Baklar, repressiýalar, görüşür şol ideologiýany oturtmak üçin gatykany iş etdiler. O ideologiýadan çykanlary öldürdiler, gorkuzdular. Ýoksulluk içinde Sowet Soýuzynda bir adam defisitin içinde ýaşady, ýoksulluk içinde, gorkyň içinde, baskyň içinde. Şunýanak bir adamy bir gorkyň içinde saklasaň, mesela mine sen bir zada uyumasaň öldürilersiň, öýden başga bir derejede öldürilersiň bilýärsiňiz. Edil şeýder Türkmenistanda nähili türmeler bar bolsa edil şonýanam Sowet Soýuzyndan gelýändir. Sowet Soýuzyndan şeýle elhenç türmeler bardy, elhenç gynamalar bardy we adamyň hiç bir gadry ýok. Adam hiç zatdy diýerler, ene bir sistemadyr diýä. Sowet Soýuzynyň öňkünemesi strukturasy bir sistemadyr. Adamam şonuň bir wintigi, bir şurugy diýen ekenler. Şonýanak adamyň hiç bir gadry ýok. Adamy öldürmäni, kırmany hiç satjally görülmeýär. Aş saklaýar we bir adam gorku içinde, açlyk içinde ýaşamak adamy şeýle bir zada getirýär. Adam ýam diňe instinkti işleýär. Adam diňe diri almak, diňe bir özümi, janymy gorap diri almak instinkti bilen ýaşaýar we orta diňe nähil diýen güýje tapýan, diňe güýjü priznavat etýän, güýjüň öňünde biat etýän bir adam yerleşdirdiler.
toprağım alınan kollektivleştirilen bir adam. Hiç tadı yok. Konfentilni diýen bir tis ada var şonuň enaýja. Konfortabelmi şonuň ýa bir tis Yok, ada. konformizm. Aha, konformizm. Awa. Ene şonyanak bu adamlar bugün diňe güç bilýäňiz o şahsiýet kultu bardy bir adam diňe güç ortada diňe neme galýa. Bu ýagdaýda nähil bolýar adam ýa-ha özünden ul güç var, o güýje boyun bolýar ýa-da o güýji eline geçirip boyuna gidirýär. Güç ve şu güç nemesi var-a? Güç bütün bizim sferalarımıza, maşgalamızın içine çelle giripdir bu güç olayı. Mesela mene bir başlık bolýar diýelim, ha, elimde güç var. Aşağındaky eliniň ol astynda işleýän işgärlerine her da edip biler. Ya da bir mesela mene maşgalany alaly, iň küçük bir nemede alaly diýelim hani. Adamsy aýalyna we çagalaryna hizmet etme. Hukum bilýär-de güç mende diýe men her da edip bilýän bular meni diňler diýe. Ýa-da denan maşgala çagalaryma men güç meniň elimde men bu çagalara her da ederim. Şonýana güýjüň hierarhiýasy bar. Her kimiň üstünde duran öz gol astyndaky nemet bilýär-de. Näme diýler oňa? Hukumyny sürdürip etçerini edebilýär, edenetdilik bar. Ve bir sowet adamy nähili bolan korkak, parazit, baran ýerinde diňe neme dilýär-de oňa jogapkärçilik almaýar bu adam, elinden meniň her zat alynan, elinde hiç zat ýok diňe iş berilýär, şunu edersiň, näme etmelisini aýdylýar we bilýär bu adam näme etmelisini. İş, ene tek sagat işiňde oturup aýtjaň boldy. Pulun alýar. Şonýanak bir nemede ýörgülli sözüm bar ekene. Bular biz bulary işleýän ýana getip görkezýär, olaram bize töleýän ýana getip görkezýär diýip bir ajaýyp bir ýalanam bar ortada. Gaty bir enteresan, ýani mankurt bir adam ýetişdirilýär. Beýnisi işlemeýän, çebe beýin işleme neme edilen ok, kabul edilen ok, seniň beýniň işlemeli, sen diňe aýdylan etmeli. Beyni işlemeýän, jogapkärçilik alyp bilmeýän, diňe ýa-da elinde güç bolan wagtda edenini edip başga wagtdan diňe şonuň diýenini edip patgalynlanyp ýören bir adam ýetişdirildi. Mankurt. Yani maňa näme? Mankurt diýip bilýär, diňe başga zat diýip bilmeýär. Ve şu wagt Türkmenistanyň şol sistemanyň dowamaty. Ýene adam gorkuzulýar, baskı edilýär. Yine yeter yetmezçilikde şu bir sistemaň dowamy bolansa haskem şo mankurt adam az bir soňky bir neme formasy agyrlaşdyrylan bir formasy mankurdyň. Şeýle bir adam bar elimizde. Indi şol mankurt adamlar da türkçede maňa aptal diýilýär-de. Bu mankurt adamlar oýlanýar da bulan ziýan ýokdur jemgyýete zat diýip gaty ýalňyş bir düşünje, gaty ullakan ziýany bardyr bu adamlaryň jemgyýete we bu adamlar häle-de ýokarky hökümete gelen magtlary gaty ullakan arkasynda bejerip bolmajak bir hasarlar, bejerip bolmajak bir nemeler, çöküşleri emele getirip bilýändirler. Hatta bir milletin ýok bolmasyna da getirip bilýär-de. Sebäbi bular düşünjesiz bir adam bolandan soň nähil diýilýär, gelýär bular ýokara gelenden soň bular nähili şahsiýet kultu bolýar bular. Onsuzam beýni işlemeýän adamlar hem gaty agyrlaşýar nemede gaty sorumsuzca, jogapkärçiliksiz halbuki senin bir giden milletin sorumlulugyny almaly bolýan-da sen o ýere gelen wagtda. Emma bu sorumluluk almadyk wagty gaty ýygynda bejerip bolmajak bir hasarlar getirýändir. Nädir Türkmenistanyň içinde bolşýana çöküş,
gatçyp erbet bir çöküş, bir milletin ýok bolma derejesine gelmesi, bütün strukturanyň, sistemanyň çöküşüne çelli getirip bilýärligiň subutnamasy da. Siz dowam edin. O şol başta aýdyp geçdiňiz, ýani Sovet sistemasynyň bizler nemesi şu wagt miras düşerdi bar. Örnekinde şu Sovet sistemasynda düşünüp bilmeýän, ýani mankurt ýetişdirme durwastan şol gerekende şol rejimler üçin adam diýip bolanokma ýaşaýjy diýilýär. Demalya ýaça gerekli düşünje düşünüp bilme mümkinçiligi bolmadyk ýaşaýjy. Endi şu rejimim özüne şu rejimlere garşy giden ýa-ni aýdyp geçdik-de alymlar, erkinligi söýýän adamlar şu rejime ýani garşy gidenler ilki bilen şolary ýok etmek üçin ýurdun hakyky elitasyny ýok etmek üçin ýani bilimli adamlar, ilmli adamlar, intelligensiýa aýtsak, ulak diýen nemesi konsulagary düzenlenen. Türkmenistanyň meni şonuň edil kopýasy da kiçirek görünýär. Owdan depe Alyasolin, owdan depe den galan türmeleriniň baýsy çok ulak diýip, ýani adamy döwmek mertebesini ýok etmek, bizden ezmek, aş saklamak, gara zenan maşgalarymyzyň namusyna değmek şu wagtky zenan. Adamy ýani o tar mertebesi bolan adamlary, köplençe mertebesi bolan adamlary içerik salýarlar. Mertebesi döwük, mankurt adamlary çykarýarlar ýani. Ölüp kalmasa da şu tar. Ondan şu rejim bizim Türkmenistanymyz, bizim ýurdumyz şu nemäniň koloniýasy, ýani Rus Federasiýasy diýikçe Rus imperiýasynyň koloniýasy. Şu koloniýa bolup dowam etmek üçin ýurdun içinde bilim bolmaly däl birinjilik bilen. Bilim bolmasa kritik pikir etip, ýani tankydy pikir etip, ýani sorgulap, bir zat sana öwredenlerinde näçin şol şöyle, näçin ol beýle däl diýip ýani. Şonuň ýaly pikir düşünje, öwreden ok bilim bolmadyk ýerde şol ýetdi ýani bar diýip hata edilen ok. Oňa söz erkinligiň elinden alınýar. Toprak öň alynan elinden başta geldi. Ama ilk manda mankurda adam ortağa çykýardy. Ýurdun daşynda. Olsa da mankurt çol ýurdun daşyna çykdy, içinde de olsa. Mankurda ýa-ni bellek geçmede özüne we daş döwrüne ziýan ýetir. Daş döwrü bolanda näme bolýar? Öz ýaly ýaşaýjylar watany diýýarlar. Watanyň içindäki suw bolsun, çağlar bolsun, hatda çağlaryny içerler öz ziýan etdiler. Watana sinetsek Ukrainada, Türkiýe ýurdunda, Russiýa Federasiýasynda, ýani Rus imperiýasynda çağlar, ýani biziň kuşaklarymyz helak bolup göründi. Atalaram nähili bolýan? Borýan şeklinde ýöne ziýan etýärler. Siýasata goşulma, Milli Halat Edici Komitetini diňleme, ýani goradym han diýip ziýan edýärler. Onam nähili ýazyda ziýan etýärler? Öz şol sözü bilen özüne bir ziýan etýär, öz çağasyna bir ziýan etýär, gelecekdäki akdyklaryny, çoğuluklaryna, ýani özüniň dowamyna da şu hereketlen ziýan etýär. Ýani Rusçada glupy человек,
Türkçede aptal diýip ulanylýar, asly arap sözi. Has Türkçesem, yani Türkmenistan Türkçesinde de ulanyp boljak mankurt söz. Mankurdam aýaňam aýdyp geçdik. Özüne we daş döwregine ziýan etkezýär. Olam koloniýa üçin, yani imperiýanyň koloniýasy üçin gerekli bir hereket. Şimdi söz aljak bolsaňyz neme daýyň söz alyp bilersiňiz? Hawa endi mankurt diýip, ýani Sowet Soýuzy nädip ýasady diýäs-de, muny ýasamak üçin näme etmeli? Ene biziň aňyra gitsek, biraz aňyrraga gitsek, bir türkmen bar, türkmenden öňe bir oguzy bar. Ýani baý bir taryhymyz bar-da. Nähil türkmen bolan, döwlet guran, näçe sanak döwlet guran, edermen, gaýdawsuz bir oguzy bar. Oguzdan soňra türkmen bar-da. Ve bizi bugün nädip mankurtlaşdyrdylar ýa-da Sowet Soýuzynda nädip mankurtlaşdyrdylar? Muny şeý diýip etýärler. Birinciden taryhyny unutdurýarlar. Ve biziň taryhymyzy ýani gerçekden de unutdurdylar. Biz bugün taryhymyzy bilemiz. Öz kahramanlarymyzy unutdurdylar. Bugününe biz Cüneyt Han, Edis Han ýanak adamlary bize batmaça edip tanıtdylar. Bizi türkmen halkynyň gyran adamlary bize kahraman edip görkezdiler. Dilimizi biziň garyplaşdyrdylar, dilimizi unutdurdylar. Bilýäňiz, Rus Kirilla geçirdiler dilimizi ve bugün elimizde garyp bir türkmen dili bar. Garyp tener bir-birimiz bilen iki türkmen bir ýerde oturup düşünşip bilen o da nämeden gaýnaklanýar? Diliniň garyplaşmasyndan. Ýa özüni ifade etmäge sözcük yeterli däl. Ine şeýdip taryhymyzy ýok edip, biziň dilimizi ýok edip, garyplaşdyryp, biziň kimligimizi alyp, bize Rus familiýasyny berip, şeýdip bizi mankurtlaşdyrdylar. Bir milletiň güýjüni taryhyndan, gahramanlaryndan alýandyr. Bugün biziň milletimiziň gahramanlaryny unutdurdylar, tutunjak iş zady ýokdur. Türkiýany görýänsiňiz. Atatürk'e nähil tutunýar. Bir millet gahramanyna geçmişine tutunýandyr. Biziň geçmişimiz elimizden alındy, gahramanlarymyz unutduruldy. Dilimiz hem garyp. Kimligimiz ýok biz bugün familiýamyz hele bugün Rus familiýany göterip ýörtüz. Kimligimizi bilemizok, ýolumyzy adaşan bir türkmen bar bugün. Biz ilkinji etmeli işimiz özümizi, kimligimizi, ýolumuzy tapmakdyr. Özümize dönmekdir. Biziň şu özümizi alyp, taryhymyzy alyp, gahramanlarymyzy alyp, dilimizi alyp, elimizden topragymyzy alyp, elimizde şu wagt ýok. Watan diýmek toprak diýmekdir. Toprak halkynkydyr. Halk o topragyna tutunup bar bolup bilýärler. Ýöne o topragym elimizden alınandyr. Bilýäňiz 30-njy ýyllarda toprak eýeleri bardyr. Kulak diýmek, kulaklar diýmek, toprak eýeti diýmek. Ellerinden topraklaryny alyp kollektivizasiýa edip sürgüne ýiberilendir. Biziň aýdyn adamlarymyzy ýok edendirler. Bir aýdyn adam, bir jemgyýetiň aýdyn adamlary o jemgyýeti öňe gitýän, şol jemgyýetiň problemalaryny görýän, şol jemgyýeti ýok bolmakdan goraýan adamlardyr aýdyn adamlar. Ine Gaýgyzy Atabaýew, Nederbaýy Aýtakow, ýene bularyň ýandaky egindeşleri, bular ýok edendirler hemmetini. Her gezekde ine şu generasiýada aşakdan täze gelýärlere, ýaňy doglanlary täze çağalarymyzy, ýaşlarymyzy alyp o özüniň Rus ideologiýasyny sokundurlar. Bir ýandan aňardan köneden gelýän aýdyllarymyzy, milliýetçi ruhy bolan, genetik kody häli güýçli bolan adamlarym ýok edendirler öldürüp.
şeýle seleksiýon üstü bilen wara. Seleksiýon atboruň üstü bilen biz bugün gelip şu hale gelendir ve bunu hala devam ettirip gelip oturuz nädip maşgalaryň üstü bilen. Hala bugün biz ine çağalanmady şol bir sistema bilen nemetýär, terbiýeleýär. Ene bir çaga bardyr, bir çaganyň doglandan beýnisi bardyr diýeli. 12 ýaşyny çelli beýnisi gelişýändir. Şo wagt näde fundamentini, ne derejede şonuň ýapysyny, fundamentini oturdup bilseňiz, şo ýanak bolýandyr çagada. Ama biz bugün näme etýär? O çagany gorkuzýas, agzyny açdyramzok, kyşat etdiramzok, gepledemzok, soradamzok we bugün elimizde näme ýaşlar bar diýen. Onsoň ýene bir ýalňyşymyz bardyr biziň ine işsizlikden daşar ýurda çykandyr sowamy, ine biziň pokoleniýalarymyz bardyr. Bugün biz üçin işat edilmedi. Biz meselem özümüziň ýolumyzy gazap açandyr ýolumyzy we biz buny ýaşadyk, biz ýoklugy ýaşarymyz üçin çağalarymyza bugün daşar ýurda çykyp ek gazanyp çağalarymyza bugün ýoklugy çekdirmejek bolýar. Agzyny açan zadyny alyp berýär. Göremzok çağalanma diýeni şonuň öbedini daşar ýurtda oturup şu şekilde doljak bolýar. Agzyndan gelenini alyp berýär, okuwlara salýar, jaý alyp berýär, öýlendirýär, kime çykmaltynam aýtýar, näme etmelisinam aýtýar, etmeli işini özlerine etdiremzok biz etýär. Howamy ondan soň beýdip biz bularyň elinden jogapkärçiligini aldyk. Ve bir oturan ortam bardyr, bir sistema bardyr ýurdun içinde. Bu da gitgide basgylaýandyr. Ine mekteplerde basgylaýandyrlar, bir häzirki rejim üçin çaga taýýarlaýandyrlar. Gorkyny bizde awtoritet diýip bir kavram bar. Mugallim diýenini etmeli. Öýde enataň diýenine damaly. Agzyny ýemten enataňdan gowulaňok. Ýemy otur ullar bir zat diýenmakdy. Mollalar bardyr, molla diýendir dogrudur. Ýokarda prezident bardyr ýa başlyk bardyr, o diýen bolsa dogrudur. Bir oynama ine şahsiýet kultu bar. Biziň prezidentlary oynama demetmeýärler. Peýgamberlik dereje çykarmaýarlar. Näme üçin? Ol nemedir? Awtoritet. O näme diýen bolsa dogru etýändir. Bir ýalňyşlyk bizde bardyr. Bir çäresizlik bar. Bir öwrenilen bir çäresizlik bar da adam biz hiçat edip bilmeýär. O nemeler bar. Biz bir kiçik adam. Ana ulu adamlar bar bilýändir näme etmelisini. Şeýdik goýlan we bugün biziň elimizde bir ýaşlar bar hiç inisiatiwa alyp bilmeýän, mankurtlaşdyrylan, beýnesi işlemeýän ne bir kiçik wagtda çağalara sorak berse-de agzyny ýumdurýar. O çağa sorak berýär, çağa bir nemeni gelip dünýäni öwrenýär, sorak berýär. Hemme zady bilesi gelýär. Biz ol şol döwründe munyň yapıp taşaýar beýnesini işlemez bir hale getirýär. Beýnemine işlenmeýän demir postlaýandyra. Beýniňe ullanmasaň, oýlanmasaň, düşünmeseň, analiz etmeseň, beýnem ölýändir, atrapa bolýandyr. Ondan soň diňe ol öwredilen zatlar saňa daşdöwreňdäki ol ýaşaýan ýeriňdäki saňa öwredilen zat bilen bolýan başga zat kabul edilen oksa beýniň işlän ok, analiz etbilen ok. Etem başga zat kabul etmeýär, mankurtlaşýar. Bir çemberiň içinde, bir izolasiýaň içinde saklanýar da, ine şeýler bir çember, togolak burada izolasiýanyň içinde daňa öwredilmeli zady şablon boýunça öwretýärler we şuňda o togolak çemberiň içinden o çyzylan togolak çyzygyň içinden biz çykyp bilmän oturýar. Eden kawak diýär da, kardeşler diýär, bize näçe düşündirsek düşünmeýär bular diýär. Düşünmeýär, sebäbi onuň içinde öwrenşen ol adam. İzolasiýanyň içinde şu öňküje oňa daýadylan
normaların içinde yaşap öwrenen, oňşunda konformizm diýilýär. Mundan çykmak üçin gaty ullakan güýç gerek, özü güwen, cesaret gerek. Aňsat däl, ondan çyksaň sen onu jogapkärçilik almaly bolýan, taňa cesaret gerek, özü güweni gerek. Ama bu zatlar şu wagt bu halkda ýok. Şoň üçin o çyslan çemberiň içinden çykyp bilen bu adam. Ve şöyle bir hale getirdiler cemiyeti. Düşünüp bilýän, analiz edip bilýän akylly adamlar çetlenýändir. Çetlenýär o adamlar. Sebäbi bu adamlar ýanky çemberiň daşyna çykyp bilýärler. O çyzygyň daşyna çykyp bilýärler o adamlar we näme üçin çetlenýär bu akylly adamlar bugün? Şöyle bir zat bardyr. Meselem mine bizden baý adamy görýär biz bugün. Bir baý görsek o görüplik edip biler, neme edip biler, baý eken o. Menem pul gazansa, menem şoň ýanak baý bolýar diýip bilýändir, sagamy? Ýa-da bizim özümizden güýçli sport taýdan bir özüni gelişdiren güýçli adamy görýär. Onda biz eýam ona dönem eder. Güýçli eken, menem sport bilen meşgullansam güýçli bolan zat diýip goýasy, dämi? Emma akylly adam, bizden akylly adamy gören wagtymız eýam bir zerkalny effekt bolýandyr, aýna efekti bolýandyr. Sebäbi biz özümizi görýär. Şol adamyň ýanynda, akylly adamyň ýanynda biz özümizi nähili ejizdigimizi, nähili bilgisizdigimizi görýär. Bu bize diskomfort getirýär. Bu bizim egomuza dokunýar, bilýäňizmi? Ego, insanyň egosy elbet zatdyr. Diskomfort berýär we bu diskomfortu gidermek üçin biz näme etýäk? Ol adamy ya töhmet gelmeýär, alt etjek bolýar, ya ýok edilýär o adamlar. Özüňden uzaklaşdyrýar. Ýok edilýär. Şonuň üçin hem akylly adamlary näme üçin gowy göremiz? Sebäbi bu. Devam edin istedim. Owa şoman kurt en ulanyp berjek, ulanyp bilinjek adam ýaşaýjylar diýýärler. Olar ne? Beýnisi işleýän, kritiki myślenýär, tanqid bilen, analiz bilen adamlary neme diýär? Şöyle teýegi nemes bardyr, şoň garşy durmak nemes bar. Akyl urdu diýerler ýa. Atyrgad edýärler, ýani näme üçin? Sebäbi şol pikirlenip bilen adam meňzeşdärler, özüne meňzeşdär. Ondan kawullanyp bilen o. Aptal adamyň, ýani mankurt adam öz görýän bir neme çerçewesi bar. Onun taşarda adamlar özünden däl. Yani ondan akıl urdu diýip biler, ýany edip biler oňa. Yani aýtdyga şol aptal mankurt adam özü we daş töwerine ziýan etýär. Şonuň ýaly olaram akylly adamlary ene gulakdan çykarýarlar, odan depeden çykarýarlar. Ýa ýurdun düzöd. Ýurdy bir näme hukuky döwlete getirip biljek, ekonomik ýani iqtisadi tarapdan galdyryp biljek, bilimden illerletip biljek, akl huş ýerinde taky ahlakly adamlar edip bilýär. İşini laýyk adamlar. Ýöne ýanky nemeler, mankurtlar buna kategoristik garşy edilýändirler. Öz dünýäsinden ýa öz beýnisiniň işleýiş ýapysyndan daşary beýni ýapsa işlerini okularyny öz gözüňde getirýän özüne meňzeş bolmadyk adam kabul edilýär. Bulan ben aýdyp geçdi, Rus edil Türkmenistan edildi, Rus imperiýasy koloniýasy bolan Türkmenistan. Tähwidinde diýip şöyle. Bular
yurt başına getirler. Yurt başında da yani aptallığını yapıyor. Ankut özüne ve daşturuna diyanet ya. Näde ve diğer mesela Gazna elinde milli baylıklar, diğer baylıklar toplanıyor yeri. İşet diyen kişiyim bolup görünüp gereksiz yere otoban vururlar, gereksiz aeroport vururlar, gereksiz yere yani başka yani çok proyektler diye de yani peydah olmayan proyektler. Bulunyalar, ondan akıllı adamlar görse içeriye attırıyorlar. Yani öz olmadığı adam. Şöyle olmasam yurdun içinde ya da dışında yurdun bakiyetine hiç tat eden oklar. Yani etmene nimet yok yani. Potansiyeli yok yani. Doğru zatlar etmene potansiyeli. Eden işi yurdun ziyanına, halkın ziyanına olur. Sinetsek Türkmenistan'da Bayyurt düzenlerler oynuyor. Ta ölümlerde regionda barındırıp bilen den anlamda onkologiyada her iki veri onkologi ya şeker tuğumuz yaramaz, hovamız yaramaz, öldürücü hovamız var. Gaz, neft işler kurun, gaz fabrikleri. Çöküntüsü hiç hovada hala toprakta. Sonun yani iqtisadiyetin edeyin dizi iqtisadiyetin dizi bilen oklar. Lumpen adam yani aptal, mankurt adam millilik duygusuna oynap bilmen yani işlet bilmen yurdu öz erklerine çıkarma mümkünçülüğün bolan ok. Maçtaba seyretsen ene yan kalan aptallarım nereden çıkıp gelir? Rejim sistemadan, bilimlenmesinden, bilim pudundan diye. Bilim sistemından yukarı bakar. Şunun ýaly näme akıl bilen, hoş bilen, bilim bilen ýakynlaşmadyk. Ýurtlar öz uşaklaryna ýakynlaşdyk. Ýurtlar otomatik şekilde aptal döredýär. Beyin işleme funksiýasyny ýitirýär. Bulan soň aptal ene ata aptal çağa da ýetişdirýär. Aptal uşagam ýetişdirýär. Eden işi şonuň ýaly aptal mankurdyň eden işler. Bulan izi görünmeýän bir krizislaryň getirip bilýär. Derwe çöküşlere getirip bilýär. Ondan soň adam baýlygy bardyr. Ýoldyň iň gymmat nemesi adam baýlygy. Adam baýlygynyň içinde de ilmli adam, aýdym adam, gytçylyk, böyle demografik ýapynyň milliligini ýitiren adam özünden bitirýär ýa-ni. Oňurgasyz bolýar. Arabada aşyk bolar boýy, jellatlar, ruslara da aşyk bolar. Ne aptallygyny getirýän ýagdaý şol. Nemede diýipler asuda asman. Telewizordan agyna salyp berýän düşünýär. Ýöne taşanda ijap kıymeti ýokdur, onu gorajak hukuk ýokdur, onu eklejek ykdysadyýet ýokdur. Onu urukturjak syýasy institutlar ýokdur. Ýaly meniň düşünjem şuňňaly rak. Dowam eden diýsen dowam etip bilersiň. Hawa gynansak da
cemiyetimiz mankurtlaştırılan nemetmeli yüzleşmemiz gerek. Hakikat bilen yüzleşmemiz gerek. Şöyle neme vardır? Türkmenin bir genetik kodu vardır da hele bir nemede anka kuşu diýip bir neme var. Anka kuşu ölüp direlýän. Türkmenin bir genetik kodu vardır. Ölse dökülden döreyen bir genetik kodu vardır ve hele bugün maşgala institutumuz nemeden de çökün da bugün. Yöne hele neme var, şol genetik kodu geçirip bilýän maşgalalar var. Gaty seyrek bolsa da geçirip bilýänler bar da şonu hele ol aňyrdan gelýän ol nemelenmedi, köplenji neme maşgalalarda bolýar. Kinetjan da kärat şol öňkü däp dessurlarymyzyň oturulan bir maşgalalar var. Şo yerden hele nemeler çykyp elýär da jahil diýeli biz oňa. Bilimsiz, jahil bilimsiz bolýar da bilgisi yetmediği üçin bolýar. Maňa bilgisini ýetirsen bulardan neme bilýär da, aýdynlanyp bilýär da. Hele jemgyýetimizin içinde şonýana nemeler var. Bilgisiz adamlar var. Yöne bilgi eksikliği var bu adamlarda. Yöne bilgisi yeterince bolonmakda, bilgisi bolonmakda aydınlanıp bilýär, özünü geçtirip biljek adamlar var jemgyýetin içinde. Ve şöyle bir zat nemetmek üçin öz güveni elinden alınan da bu jemgyýetin. Önce bilen biz özümizden gelen ýagdaýymyz bilen yüzleşmemiz gerek. Vatandaşlar, gelen yerimiz belli. Bunu bilen yüzleşmemiz, bunu kabul etmemiz gerek. İlki bilen. Bunu kabul ettikden sonra bizim o cemiyetin öz güvenini, özüne olan güvenini qaytarıp bermeli. Bu da nähil ýol bilen qaytarılıp bolýar vatandaşlar. Bu da bizim tarihimizi bilmek bilen, kahramanlarımızı bilmek bilen ve bizim aňyr özümüz oguz saglam bir yapymyzyň, fundamentimyzyň barlygyny, özümüziň barlygyny bilmeňiz lazım. Şoň üçin köprek tarih bilen gyplanyn. Ine biz şu ýerde aýdyp berýät bizim tarihimyzyň nähil boldugyny. Tarihimizi öwrenin, kahramanlarymyzy öwrenin. Bu size öz güwen berer. Öz güwen gelen wagtda adam cesaretli bolar. Cesaretli bolan wagtda eýem adam jogapkärçiligini almagura. Jogapkärçiligini alandan soň adam eýem adalatsyzlyga garşy durup öwretlenip bilýär. Adamlar ne bugün nämçin bizim zenallar orta çykýar. Ine şu adalatsyzlyga garşy çöwüşünde öňde barýan zenallardyr. Zenallar nämçin öňe çykýar? Delallaryň çagalary var çünki. Çagalary var, çagalary olan üçin jogapkärçilik duýýarlar o çagalar üçin. Duýan üçin bugün adalatsyzlyga garşy göreşip bilýärler. O ştada şöyle ornemen üstüne açtım hatta. Ben aydayn diýip gördüm ben. Mümkin çelik bolsa men dowam edeýin 2 minut. Wagt neme da ýakynlap gyskarak ketdi bu da. Şeýle de ine internet nemesi geldi, çağı geldi diýär. Illegal mana mümkin alternativ kän bar. Yalanny dogrusyny saýlap bir näçe bir maglumaty ýa bir bilgini bir näçe ýerden tasdiklamak mümkinçilik bar. Indi Türkmenistan içinde edilen oyun, şöyle oyunlar, tarih öğretýärler. Bu neçele Türkiye, biz Türkiye şuwatky Türkiye ýurdy, daky ýaşaýjylar türkler diýip tanýar. Asyl kökümüz bir şolaňla, ýani Oğuz boýlary edip bizlerler, ýani Oğuz boýlary ýani türk. Indi şu neçele türkler aýratyn bizde düşman olup geldi, biz Sovet adam olup geldi. Yani separate ortadan böldüler da
Indi täzeden ýene şol türkmeni şu ýene de bir tuzak gurupdurlar da ýene de şol türki özüniň türkdigini ýatlamazlygy üçin ýani özüni tanamazlygy üçin Türkiýede ýaşaýan türk milletleri bilen ýa türk oguzlary bilen birdigini kökü birdigini bildirmezligi üçin Türkmen diýen nämäni näser edin? Türkmen diýen söz bardy. Oguzkan Türkmen diýip başlaýar. Birinji bilen Oguz döwründe ýa Oguzkanyň döwründe döwründe Türkmen sözi ýok. Türkmenistan territoriýasyna kirli araplar basyp almana gelenden soň Türkmen sözi döwrek başlaýar. Onuň 11-nji asyrda agyrlykly, 15-nji asyrda çelle tamamen oturýar. Indi bular taryhyny näde öwretýärler? Seljuk Türkmen döwleti. Beybarsyn guran mesadır Misirde. Döwlet. Oňa da Memluklar Türkmen döwleti. Ay falany Türkmen döwleti. Ay falan Türkmen döwleti gidip Oğuzhan Türkmen. Indi Oğuzhan'ı goýdular, bular Gök Türkleri döwrüne geçipdiler. Gök Türkmen döwleti diýip görýän öwretýän zatlary. Yani bu bir barikada goýmak isleýärler bular var ya. Türk dünýäsi bilen Türkmeni yani Türki ayırmak neme diýerler? Ayırmak aladasında. Muny ýurdun içinde aptallar akıl edip bilermi? Mankurtlar. Yok edip. Bular direktiw boýunça edilýär. Nerden direktiw edip biler? Neriň koloniýasy? Rus imperiýasynyň koloniýasy. Rus imperiýa Türkmenistanda näde özüni temsil edýär? Möhümeniň üstünden temsil. Şu tarih günden güne öwredil. Yalan tarih öwredilmegi Rus imperiýasynyň eli we onu has ýakynlaşdyrýan möhümeniň ýani öz yerli ýaşaýjylarymyz bolan möhümleriň nemesi protokol boýunça şeýle Türkmen tarihi diýip bir zat döredýärler. Bunu telewizorlarda ýani döwlet mediasy diýip atlandyrylýan guruluşa meňzeşli atlarda toplantylarda biram sosial medialarda giňden ýaýratýarlar bunu. Ondan soň käbir belgelerde okuýar, dilden ağızdan eşitýär. Buların etdiýän işlerini fin edýär. Onuň şol neme netije ortaga gelýär. Yani surat yüze çykýar. Sebäbine mine aýdyp berdik ýa. Aptallygyň, yani Türkmeni, şu wagtky Türkmeni aptallykdan çykarmak isleýän oklar. Yani beýnesiniň işlemegini isleýän oklar. Narratif ilgami. Ondan çıkarmazlığı isleýär. Rassanlar kreditini real edýär. Cehalet diýär Türkler. Taparaň aýtýar. Taparaklymagyň bir sözi bardyr. Meniň iň uly nemeleriniň biri, düşmanlarynyň biri cehaletdir diýip. Türkmen cehaletten çıkarma, cehaletten çıkmalı biz bugün. Şoň üçin adamlar gyzyklanın, öwrenin, merakly bolun. Asly bara bul akılsız olmak ya cehalet, cahil cehalet yani akılsız olmak, bilgisiz olmak neme olmalar? Bura cenayet olmalı. Sebebi bu akılsızlığın getirýän yerlerini biz bugün gatyp gördük. Ne derecede, ne maştapda ziyan getirýänini bunu görüp oturýar. Bular akılsız adam, aman kurda adamlar, aptal adamlar diyelim o hakimiyete gelse daha bular gaty irvet katastrofa getirip bilýänini gördük biz bugün var ya. Şonuň üçin o adamlar tamam bular ýokara gelen katastrofa yaratýandyr, emma o ýokarda o hakimiyetde bolmaýanlaram ruhsat beren üçin bularam bularyň kam bir cenayet bolmalydyr.
hem susup oturmagam jinayet bolmalydyr, hem susup oturan susyady eden etdileňi etmegem, edenini görmegem jinayet bolmalydyr. Yani akylsyzlyk diýmek bara, bu jinayet bolmaly. Ular bugun näme getirýärni biz görüp oturýarys. Bir milletin, beýik bir milletin ýok bolmasyna getirip biljegini aýdyn görüp oturýarys biz şu. Şonça adamlar jahaletden çykmalydyr, öwrenin, gyzyklanyň, bilin, okaň. Ýok. Ne däli? Aýtjaklaryňyz bolsa aýdym, bolmasa neme däli? Kesaliş. O, kesem boljak, sağ ol. Bolýa, dinläniňiz üçin sag bolun watandaşlar. Pikiriniz bolsa, alalaşmaýanam bolup bilersiňiz belki. Pikirinizi ýazmany öwreniň şu ýöre. Pikirlerinizi ýazyn, kommentariýa ýazyn. Sizin her bir pikiriniz bize üçin gymmatlydyr. Bolýanda, sag bolun. Öyle. Oğuzeli esen olsun. Sizden kardeşim çağıran için sağ ol. Sağ ol.